Pygamber Huda aleýhissalamdan hadys bar, şu alhamy Allah teberek we taalaň özi bölüpdir şuny. Ýarty meňki, ýarty bendämiňki diýipdir. Ýani wagty ki Kuranda gelýär, we iza sa'alaka ibadi her wagty ki meniň bendäm menden soraýar, anni meni Allahdan, Allah taala nirde? Fe inni qarib, meni Allah ýakyn diýipdir. Otam şu Allah teberek we taala seň her kelemäňe jogap berýär. Her kefiňe jogap berýär. Hawadan ýa ýokdan aňyrdan habar gelýär musulman dogan. Osam şi alhamyň hakynda Pygamber sallam aýdypdyr, sahaby aýtýar, ki men ne inni semi'tu Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem ýekulu kalallahu azze we jel. Rawi aýtýar men Pygamber Hudaý sallam eşitdim diýýär. Ki Allah Taala şeý diýip aýtýar, Kusimetis salatu beýni we beýne abdi. Alham, namaz diýse alham diýdigi. Alham men bilen bendämiň arasynda taksym edildi diýýär. Nisfeý, nis, nisfeýn, ýarty ýarty, fe nisfuha li we nisfuha li abdi. Ýarty meňki we ýarty bendämiňki diýipdir. We li abdi ma sa'ale. Meniň bellän bendäm üçin-de näme şol, şonuň dilän zadyny Allah Taala men berjek diýipdir. O zaman näzire Pygamber sallallahu aýtýar, ikra'u yaqulu al abdu wagty ki bende aýtýar diýär. Sure Fatihada Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip aýtýaň-a, Allah tarapdan jogap gelýär. Hamadani abdi. Meniň bendäm meni täryp etdi diýip aýtýar. Ar-Rahmanir-Rahim diýende Esna alayya abdi. Meniň bendäm meni sana etdi. Türkmençilikde manalar ýakyn-ýakyn gelýär-de. Ýöne meni ýene öwdi diýip aýtdygy. Wagty ki bende aýtýar, Maliki ýewmiddin. Kyýamat günüň eýesi diýip aýdaňda, Mejjedeni abdi, meniň bendäm meni ullady diýip aýtýar diýýär. Wagty ki bende aýtýar, Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in. Ýa Allah, fakat sen ibadet etýär we fakat senden kömek isleýär diýip aýdanda, bende aýdanda Allah tebarek aýtýar diýýär, Fe hazihil aýa beýni we beýne abdi diýip aýtýar. Şu aýa men bilen bendämiň arasynda, we li abdi ma sa'ale, men bendäm üçin näme dilese-de berjek diýip aýtýar diýýär. Osam yzyndan dilenýär-de, Ihdinas siratal mustaqim, siratal lezine en'amte aleýhim, gaýril magdubi aleýhim weleddallin. Aýtdyň dämi? Ämin diýip aýtdyň. Allah tarapdan nida gelýär, Fehaula li abdi we li abdi ma sa'ale. Ýagşy edilen doga bendämden süreyim we bendämiň-de Allah tebarek we taala men beren islän zadyny diýe berjek diýipdir diýip. Ýöne şo Hudaý Taala bende bolmaklyk gerek. Bende bolmaklyk gerek ki Allah tarapdan maňa saňa nida gelsin, şu meň bendäm şu diýip aýt.